Azat. Kim ma? Azat. Kim sen? Kim mi? Kim yığır ya? Kim sen? Kim sen? Be. Be. Yine garavatsa. Şu garavatmaktanam bıyıdar olyan men. Günne doğru beyle zat dormay, günne. Ey Allah can eline şükür. Hani el yüzüm var oyun. Hıydırma. Baktım ayı. Baktım neler ya? Azat, selamun aleyküm. Azat, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Oho, bappım. Bağımın ay, ve alik salamu. Avo, ala, ba benim, ba. Be, bappı. Buğun gat hormat bilen taranmaşyan ol esen. Buğuna marajna jetin ele, ha? Azat, birce, maconu, al beğendim maconu, ha? Azat. Boğru bappım. Häzir garaş, derep alıp gelerin bol ya? Azat, garaş onu. Boğru bappım. Gidayım içerik bol ya? Häzir men derre uçup geldim. Gidayım. Bappay, Azat sen dostun ha? Bappay, Azat sen günne marojnal feriyare ya? Azat koçu. Azat, hadi maconu akilya, Azat. Maconu akilya. Bappay, marojnaldan bize de veray ha? Yok. Bircik sana, bircik. Onu kime verecek o bappay? Yarın özümüzecek. Yarın özümüzecek. Yarın ödün iten yarın kime verecek bappay? Yarın mı? Yarın. Sana mı verecek? Bay be olsa da onu marojna iyi de ha? Sana niye maconu? İyi. Ho bappay, ana Azat'a mı öyle? Bappı. Oturun o. Geleverik. Maconu geldi maconu. Ana maconam be ya. Ben maconam. Medos, me sana marajna kellim. Me. Hayat. Sağ ol. Sen koçu hayat. Oğlanlar. Maraj niyetini deyilen okma dedin. Ey oğlanlar yörün bize de marojna alıp yiyelim. Mukam, bu sana. Gelin oğlanlar, gelin hani. Me, şun baren paylaşın, böyle. Oğan, gara oğullar da aşlar. Azat häzir oluw sen. Azat ýem gara bappy. Marojnaň ýaryna özmeyjek diýdi, ýarynam sada berjek diýdi. Azat häzir oluw sada bir elinden alraýmy? Ay Mukamjan, tene moňarýan o. Bappydyr da diýer oýar.
Bilýäňe. Tatap diňemek. Bar onda. Aynan kakyan kim gayz? Bappy, sen berden hem işleýän? Si, mesela macuna kelim. Me al. Al macuna. Al. Bappy, sawol ýeçek gäle, özüňi ýaý. Sanalma. Sada. İyi. Borla Bappy, öýkelemesene, ýaýar. Borla Bappy, öýkelemeýde. Teredin eýýän. Savatadı. Mesela çikolatada kilitecek. Allı macuna abi. Sen yemin. Yine kilitecek. Alo, Sadyk, gowmy ýagdaýlar. Azat, gowmedin? Hawa, gowy, marojny süýjekenmi? Hawa süýji, Bappy çaga senden ýüzetse gowlu. Sen ýaldyň özün bilen oga, ýaňma marojny da berkitdi. Sadyk. Ýöronda meni marojny alyp bereýin. Ýok, çekkel, ýaň men marojny ýedim. Barla Sadyk. Ýör gidäýella, ha? Ýok diýdim-ä, ýok. Eýway. Näetdi Sadyk? Näme Azat Sadap senden boynu açyp başladymy? Aýtdym Azat bappalaýmas diýip. Akylly bol hany. Bärik gel. Kim bilirdin sen saylanıp kaşlarını kakıp gel Sadapcan, Sadapcan. Ay gıyladın sen saylanıp kaşlarını kakıp gel Sadapcan, Sadapcan, Sadapcan. Ey Sadapcan, beni beyle odu koyma Sadapcan, Sadapcan. Hey Sadapcan, beni beyle karıştırma Sadapcan. Valı saat geçip kalmayıp peridadım yanıma gel Sadapcan'ın ödü gelsin öd yarının kollarına. Valı saat geçip kalmayıp peridadım yanıma gel Sadapcan'ın ödü gelsin öd yarının kollarına. Gel Sadapcan, ey Sadapcan, beni bile odu koyma Sadapcan, Sadapcan. Hey Sadapcan, beni beyle karıştırma Sadapcan. Men yerime özün koysun men halımı bilerde. Baradaçık vagat tapay gürleşülü gel gürleşülü. Men yerime özün koysun men halımı bilerde. Baradaçık vagat tapay gürleşülü gel gürleşülü. Kim bilirdin sen saylanıp kaşlarını kakıp gel. Ayrıladın sen saylanıp
Sadapcan, ey Sadapcan, beni beyle oda koyma Sadapcan, Sadapcan, hey Sadapcan, beni beyle karıştırma Sadapcan. Kim bilirdin sen saylanıp kaşlarını kakıp gel Sadapcan, Sadapcan. Ay uylardın sen saylanıp kaşlarını kakıp gel Sadapcan, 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 ey Sadapcan, beni beyle oda koyma Sadapcan, Sadapcan, hey Sadapcan, beni beyle karıştırma Sadapcan. Azat otuyor mu? Gel Sadap. Sadap, geldin mi? Azat nämetdiň bolly? Ha, näme bolu Sadap? Way çağajyklar Sadap diýip aýdyp dura. Şeýtmesem, gelen oga Sadap. Way bora oglan, nädeden bolýanna? Men sana marozny alyp berejekdim da Sadap. Men saňa ýa aýtdym-a bap alyp berdi diýip. Men bilen marozny meni gitjekkäm ony. Ýok Azat, men sen bir ýerje äkidesim gelýärdi. Beh, Sadap, niýer kal beýle? Aýdaýynmy? Ayt, Aýdaýynmy? ayt vay. Aýtsam gülersiň da sen. On ýalarda ananan gowa. Gülmen Sadap. Ayt, Aýtsam gülmezmi? gülmen niýdime? Aşyklar bagy. Näme? Aşyklar wagy? Aýtdym-a men saňa gülersiň diýip. Bor Sadap gülemok. Seret, ine gülemok. Bolýala Sadap. Borla Sadap. Gat görmäýtene. Ýylgyr hany? Ýylgyr? Ine, munyň boldy. Azat gidäýärläňmi, ha? Borla Sadap. Aşyklar wagyny etmämi dedi. İkimiz aşyk, ha? Azat gidäýärläňmi? Gidäýeli. Bor Sadap. Sen göwüni ýykmaýyn. Nirden oňal aşyklary wagy? Ştaýlardan gat uzakda däl, men ýolunyň salgysyny bilýän. Kimden? Enemden salgysyny alym. Enem bilen atam şol baga baryp arzuw edipdirler. Ýoluny bilýän däme onu? Hawa bilýän? Ýör onu gideli. Aşyklar wagyny desiň gelýärdi onu, ha? Sadap, yetem zokmay? Ştaýlardan gat uzak däl Azat. Yetsek bolýala. Sadap, şumuş aşyklar wagy. Hawa, şu şol aşyklar bagy. Bu wagyň kän ýyl taryhy bar. Bu waga bir aşyk oglan öz söýgülisine sowga tökümen ýekipdir. Bu waga şol oglan aşyklar bagy diýip at goýupdyr. Ol oglan söýger ýary bilen günne bu wagyň aşagyna arzuw edip oturup herse ırym edip ýüp taňypdyr. Köp ýyllan geçmegi bilen il arasynda aşyklar bagy diýip gep ýaýrapdyr. Şondan soň bäri köp aşyk magşuklar gelip ırym edip arzuw edip herse öz söýger ýary bilen bir mata bölejegini alyp şu aşyklar wagynadan gitýärler. Ine şu aşyklar wagynyň taryhy şeýle Azat. Gel onna kimidem arzuw edip bir mata bölejegini daňaýal Azat. Hany, matada ma ýok Sadap. Onu bahan etme Azat. İkimize de mata bölejegini alyp geldim ine. Sadap, bolýala. Sen mata ölejüňden gör. Men aýöredim. Azat ne etdiňle? Gelini daňaýalla. Sadap, şu mata ölüğünden many bilenem. Men seni janymdan söýýänim bilýän-a. Onsoňam Sadap, biz bärik gelemizde matadan aldyk gelmändik. Arzuwlar wagyna kelay diýip özüň aş etdiň. Ine de keldim, sözümde tapyldym. Ine sen ana da aşyklar bagyň. Sadap, men aýerdim. Maşina bar. Garaşýan bolýa?
Bu gydyňdan berän dagna seret. Sadagyň bar bola. Oho, bappy, näme sada garaşýarmy? Ава. Sada varşan. Çikolatacı. Oh, sada varşan. Ey bappy, gowsy özüňe başga gydygyzlaý ho. Sadap adat bilen araşyp ber, o sana barmaz. Ağlama sana. Sada minki. Bar gidişte bare. Deli. Borda bappy garaşyr, häzir adat bilen gelýär. Bappy, sen näme işleýän berde? Bappy, salam. Salam. Bappy, nämejige keldin bana? Sada men sana. Çikolata kelim. Sağ ol bappy, sağ ol. Mene ýöredim. Sada. He, näme bappy? Adat. Kutel. Bap epiş. Epiş. Ayat kutel. Ayat. Bap epiş. Bap. Bappy bora, ne etýän oglan? Bap epiş. Bap epiş. Bap. Bap epiş. Bappy bora, sen goja. Bar öňüňde ejen garaşýan. Aşkları var. Adat kutel. Adat. Adat kutel. Bap epiş. Ayat kutel. Sada minki. Bap minki. Aşklar vay. Sada dinle min korsun. Boy. Boy. Be. Sadap näme üçin elinden nokka? Alayım alahu.
gelecek dip söz berdi. Wagtym içip barýar. Sadyp, ala elini, ala ya. Yaşly, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Oturmak mümkünmü? Elbette. Geçin oturun Yaşly. Gülçemen urgulat. Gülçemenin baýeryny söýgün madyr. Siz bir gyýda garaşýaňyz öýdýän. Hawa, men bir gyýda garaşýan Yaşly. Söýgü dağınlı. Söýgü. Söýgü. Hawa, söýgü däbi. Söýgü dänimi. Söýgü dünýänynamken, köýünamken, kimdir söýgüni oyuna da verdi, kimdir yürekten kabul ediyor. Hay oğul, siz gatık oğu doğurda yaşayan, bir doğru ardı ödüp yetip olmayan doğru ağrı. Şu acayip doğrun kadını bile oğrun oğul. Bizim doğrumuz haktaysam, ayıp olyara. Sen oğul, sadava araşayan adersin. Hawa, men sadava araşýan. Onda sen adat olyandı. Hawa, adat men. Sen sadava araşıp oturma oğul. Sadap gelme. Aho Yaşly, eýilikmi? Kim howsy? Hay adatsan, sen gözün görüp duran zatlaryň oňa. Geçeni gedek aşyklar bagyna baryp, gejirlen edip, el ýalmatanam daňmany aýtdyň. Şonnagydan aýmadan adat. He, Yaşly, mundan gelip çykdy o. Sadap eýem, onu size de aýtdyrda, ha? Ýol. Sadap men tanıyan näli. Sadap meni bir geden görün näli. Be, Yaşly, oýunuňyz kän o sadaba kiňedi. Sadaba aýtmadyk bolsa bu zatlar näil bilen? Ya sen palçymy o, Yaşly? Onu bu zatlary sadap aýtdy diýip düşünýärmi? Elbette Yaşly. Onda sadaba aýtmadyk bolsa bu zatlar näil bilen? Doğru. Onu seni her gece garabastyanım sadap aýtdymy? Näme? Aşyklar bagyna daňmany aýdan mataň sağjyny durundum, sadap aýtdym kamama. Oho, Yaşly. Kimsiz? Meni her gece garabatya. Onu hiç kim aýdanmok. Bu mata ölüjüğü. Jüýümde duranny özüme mäwlenmok. Kim ho? Yaşly sen? Hey ini, men öz kimligimi aýtsam, aşyklar bagyn eken adamyň özü men. Aşyklar bagyn eken adam? Oho, Yaşly. Ol gaty ir kolun waka dämay? Hawonym, bu ir bolan waka. Sadap men hakda sana gurrun berendir. Hawa, gurrun beripdi. Hey Hawa, şu aşyklar bagyn eken adamyň özü men. Hey adatsan, sen oğlun, ýöne men sana gaty gynanýan. O näme diýdiň ol Yaşly? Hey adatsan, sadap sen ol bilmez. O näme? Onu kimin koluna sadap? Hay oğul, sadap inni öldürän, sadap inni bappy, Ay Yaşly, sen hemen oryan o. Bappy däl aho. Sada oňa razy bolmasa. Sadabyň öz däldir aýtynämi? Yok Yaşly, on ýalat bolup bilmez. Adatsan şoňa onamyň bagymyň. Bappy sen çağırykda dostuň dämidi? Dostuň dämidi näme? Hawa, dostumdy. Hey, aranızda beýäşlik şeňiz, akyllyňyz, bilimliňiz so dämidi? Hawa, mektepde iň akyllymy şody.
Bilmeýän sapaklamam maňa uğraýdy. Babbin kelidi ütdümegini näme sebäp boldy? Hiç sadam sebep bolmak. Birden ödäliräýdi. Onda sadap näme şin däldiremellämisin? Näme? Tadap däldir diýjek bolýaňyzmy? Sen ol gowy öz gözüň bilen göräýdini. Sadawy görjek bolsaň aşyklar bagyna baraýyn. Aşyklar bagyna bar diýdiňizmi ýaşuly? Näme ýaşuly? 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 Men ýaşulyň gepine ananjagymam bilmedim, ananmajagymam. Gele aşyklar bagyna baraýyn diýip, aşyklar bagyna baryp gördüm. Sadap? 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 Ey Allah! Sadap! Bu ne olmuş? Ey Allah'ım, bu ne oldu? Mataveli. Sada vuracağını deyinne. Sadap, alayda Sadap. Ey Allah can. Alo Sadap. Hova da, näme? Goğum Sadap, goğum ýagdaý. Sadap, men senden ullukan aş etjek. Näme haýyr? Aşyklar bagyny ýanyna barayda. Bor baraýarnadan. Borony Sadap, haş edýän. Barayda bolýa. Sana ne dew çally? Bor, soň düşünýär. Garaş ýanyna bargyn derä bolýa. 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 Allah can, düşligine şükür. Gel onu kimin ömür vakı şadiyan bile yaşamakla mı?